Bir nowjawan oglan bir sirke bardy diýýär, heýwanlaryň saklanýan ýerleri. Bir dag ýaly pil daňyldy diýýär bir inçejik tanap bilen. Onsoň ol sahaby sirkden sorady diýýär. Şu ulakan dag ýaly pil Gülbike ýaljak tanap, şeýtse gyrjak, bu näjire şeýle daňyldy diýdi. Näjire bolýar şu fil şu giçejik tanapy gyrmaýar diýdi. Ol sahaba sirk aýtdy diýýär, bu pil hiç wagtda-da bu tanapy gyryp başarmar. O näjire? Onda gürrüň ştadan başlady diýýär, ki biz awwal muny giçejik-ka gaýym tanap bilen daňdyk. Wagty köşün terbiýet bermeli bolanlarynda o-da bir wehşi fil, şuny gaýym tanap bilen daňdyk, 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 o-da kän urundy. Başarmady. Gyrmaklykdan namyt boldy, fikri taýdan şuny kabul etdi ki, men tanapy gyryp bilmeýän. We şol fikir şoňa galyp geligili, bu günki şu fil öz tefekkurine esir. Indi hiç wagtda aladasy ýok onuň çykmaklygyna bu esaratdan. Meni sen hem türkmen musulman näçe ýyl mundan owal şu türkmen milleti namysa, haýa, hejaba, gaýrata, edermenlige, jomartlyga mysal urulsa, hytmada gidip gelen oglanlar bardyr. Türkmen diýdiň, başga bir saňa hesap açýarlar. Şol edermenlik tefekkur musulman dogan şu günki gün türkmen ilden, milletden elden çykyp barýar. Jeýhun bilen Bähri Hazar arasy, Çölüsinden öser ýeli türkmeniň, Gül-gunçasy gara gözümiň garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň. Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi, Görogly gardaşy serhoşdyr seri, Dagda-düzde kowsa seýýatlar diri, Ala bilmez ýolbars ogly türkmen. Şol ýolbars ogly türkmen ýolbarslygyny, şu günki gün tefekkuryny, negereşini jamy'a, dünýä, ahyrete zeýif bolansoň elden berip barýar. Türkmen bolsun gadym zamanda ant içsin, haka-ha, ýagny o-da elinden ýel, ýeri gidip barýar, maly gidip barýar. Dogra ant içeniň aýby ýok ki. Şu dogra-da ant içmeli men türk, men ant içmeýän diýip ant içmerlemiş. Malynyň gitmegine teýýar, razy, emma men ant içmerin diýmemiş. Şol näme etdirýär? Şol kyýamata ynam. Öleňden soňra ýamaşjadan bir zendigiýe ynam, şo ýürekde tursa adamyňa gaýrat gelýär, edermenlik gelýär, hejap gelýär, haýa gelýär adama.